Hemmelere günüňiz aýdyn dostlarym. Saman oturan mısınız? Bu men Aky, dogaladım Akmurat. Dünýäni gezmek isleýän, gezgin seýahatçy bolmak isleýän. Başardyňdan öz gören zatlarymy, kulturalarymı, öwrenen zatlarymy siziň bilen paýlaşmaga çalışýan. Eger de siziň bilen paýlaşýan zatlarym siziň gönlüňizden turýan bolsa, onda men diýsen bagtly. Men bilen galyň, vloglaryma tomaşa edin. Käýerlerimiz bilen 1 ýyla golay wagt, takminan 1 ýyla golay wagt hiç ýyl görüşmedik ýaly. Çünkü käwir sebäpler bilen, käwir problemalar bilen video çekip bilmedim. Az dogrusu video çekmäge mümkinçiligim bolmady. Ondan bäri hem ütken bir ütköşük bir bolan zat ýok. Gürjistanda ýaşaýardyk. Gürjistandan soňra öýe gitdik Türkmenistana. Türkmenistana bir azatdan soň Türkiýe'ye geldim. Yani bu videoda gelsin Türkiye barada bolsun. Türkiye, Azia ve Avrupa kontinentlerini bağlayan ve jeopolitik taraftan ören wajyp ýere gelýär. 2026-njy ýylda berilen maglumata göre Türkiye'de 88 milyona golay adam ýaşaýar. Türkiye'de iň kän halkyň ýaşaýan şäheri bolan we dünýäde köpler tarapyndan Türkiýanyň paýtaht diýip bilinýän Istanbulda 20 milyona golay adam ýaşaýar. Ýöne aslında Türkiýanyň paýtahty Ankara şäheri. Türkiye devletinin resmi dili Türkçedir. Ve Türkiye'de yaşayan 72 tane millet var. Onlardan en kəni birinci Türkler, ikinci Kürtlerdir. Türkiye'ye gelen meniz olar ýalkan wagt geçen ok, olar ýalkan aýlanyp ömrüm şuň çykaýyn diýdim şeýle. Kojakırt terapi ormanı diye. Kojakırt terapi tokoylugy. Gedeýin diýdim bären falsyra eken. Hemen bärde maşinlar yok. Arabalar geçen ok. Ýene de motorlar geçen ok. Signal yok, ses yok. Arkayn gürläp, arkayn video çeker diýip düşündüm. Esas temamym bugün şäher aýlanmak temasy Türkiýany gürrüňmermek. Şoň üçin Türkiýede ilki bilen bilinmeli gerekli zatlar barada gürleşer. Ha bulam bu tokoyun gözeligi. Şeýlerak girelgedi, giriş şular ýaly. Adam sesleri gelýär, aýlanyp görenler bar ýaly ýana edil häzir. Hiç kim görünmeýär. Men özüm aslında diňe ýöremege barýan, gezmege barýan. Palçygam bolsa şu at ýörek gitip barýan. Bu binalar nämedin bilemok ýöne Aňyrsy serediň şäheriň bir bölegi, şeýle bu depäň Aňyrsy ýeneden şäher bolup gitdi. Men galan ýerimden bu tokoýuň arasy Aňyr bäri 1 kilometr ýan gaty bir uzakda. Dağlar görünýär beýlede. Bilemok kamerada go görünýärmi? Dağlar. Indi orta Türkiýanyň pul birligi bilen tanışalım dostlar. Türkiýanyň pul birligine lira diýilýär, ýani Türk lirasy, gitkä saýdanda TL. Bu görýänmiz 5 TL. 5 kuruş ýalňyşdym, 5 kuruş. 1 kuruş amma diýeni, 1 kuruş hiç ýyl tapmadyň täp. La bilmedim ýanymy. Biline 10 kuruş. Biline 20 kuruş. Berde 50 kuruş var, ýene de 1 TL. Ne de 5 TL. Bu teminlelerin hemmesinin yüzünde Atatürk'ün suraty var. Şu 5 TL'den 1 dollar ýasamak üçin men 9 santyny ýamda götürmeli bolýan. Yani 1 dollar geçek gortam 9 santyny ýamda götürmeli bolýan. Indi orta kagaz pullaryna geçelim. Iň kiçisi men häzir etjen tapan iň kiçi 5 TL. Atatürk'ün suraty var. Bu gapdany da aýdyn saýly bilmedim, doktor, professor zat diýe kimdigini tanamadym. 10 TL. Şeýle ýene de Atatürk'ün suraty var. Bu aptal adam Cahit, yine de doktor matematik mi, algebra nemesimi. Ondan sonra bärde 20 TL gelýär, 20 TL'de yine Atatürk'ün suraty var ve arkasında Mimar Kemalettin, yani mimar, arkitektor mi? Ne de bärde 50 TL, yine de Atatürk'ün suraty ve arkasında Fatma Aliye diye. Bu da ýazyjylar, kitaplar, zatlar bilen bedelen. Häzirki Türkiýanyň TL'sini dollar bilen deňeşdiremizde 43 TL 1 dollar etdi. Menam yani 1 dollardan sehel köp bolýar 50 TL'miz. Selamünaleyküm. Selam aleyküm abi. İyi misiniz? Nerelisin sen? Türkmenistanlıyım. Başka mı? Yok. Ben seni. Akmurat benim ismim. Akmurat. Selam aleyküm. Bizimkinin adı neydi? Şah Murat. Ha geldi Murat. Geldi Murat. Tanıyor Yok musun? tanımıyorum. O Anadolu Üniversitesi'nde. Ha ben de Anadolu Üniversitesi'nden yeni geldim yani. Bilmiyorum. Tamam geldi Murat. Burada İnşallah. para sayma, başına bir iş. YouTuber mı? Ya video çekiyorum. YouTuber olmaya çalışıyorum. Henüz YouTuber değil de. Tamam. Ama tanıtmak istiyorum yani. Burada Türkmenler çok ama burada olmayan Türkmenler de var. O yüzden Türkiye'yi mi tanıtıyorsun? evet şu anlık öyle. Aa. Sağ ol. Memnun oldum.
Sağ ol. Sen Teşekkür Rusça ama konuşmuyorsun. Yok, ben Rusça bilmiyorum. Anlıyorum ama bilmiyorum. Öğrenmedim hiç. Eğitim dili Rusça değil miydi? Yok, Türkmen dili. Ya, Rus mektepler var da, okullar var ama Ermenistan şey ya farklı. İyi ya. Çünkü diğer şeylerde resmi Kazakistan'da dil çoktur, Rusça. Kırgızistan'da, Tabii Kazakistan. Özbekistan'da, Ha, Kırgızistan'da. yok, bizde öyle değil. Yabancı değil zaten Türk. Türk o ya. O bizden yani. Teşekkür Ne- ederim. neydi? Isim? Ya, Akmurat. Bizim Evet. oğlanlara benziyor. Ama Ali Tahir'e benzemiyor. Sokakta bildiriyordu ya. Herkesin içinde bazen şey yapıyorlar yani. Yabancı olduğum anlaşılıyor. Yok Şey, Türk olduğum belli. ama ben anladım onu ya. Ben Türkiye Cumhuriyetlerden olduğunu Evet, anladım. evet. Gözler çekik mi? Biraz. Benim çekik mi benimki? Biraz. Yok seninki değil de oradaki. Burada korkmuyor musun? Neden? Yok korkusu bu. Neden korku? Ben kendim tek başıma yürümeyi seviyorum o yüzden. Bugün de hava güzel. Gene de iyiden yalnız gezme. Tamam. Haydi kolay Tamam, gelsin. sağ ol. Hiçbir de bir şey olmaz. Bilemezsin. Hiç yabancı olur Allah korusun. Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim. İlginiz. Tokaya gezip gören bir maşkala vardı. Onlar da benimle biraz gurreştiler. Soradılar nereli, Mehmet yani. Gelir 100 TL, 50 TL'nin iki katı. Bu da yine de Atatürk'ün suratı. Berde de Buharizade Mustafa Efendi diyor. Buharizade Mustafa Efendi. Yani 1640 yıllarda mı yaşap geçiptir. Öyle sağdan ne olan tüydükler var, depler var suratında. İngulu, Türkiye'nin İngulu TL birliği de 200 TL. Yine de Atatürk'ün suratı. Arkasında da Yunus Emre'nin suratı. Ben bunların içinde en tanıyanım Yunus Emre. Kalanlarını hiç tanımadım. Ki yaşanacak bir yer değil. Rahat gitmeye gelmeye kamaydıktılar. Ya olmasa öz nemelemeden ama ne için Xitaydan qaytdın, ne için Türkiye açacak ola, Xitay go delmi. Yine şolary ala nemeler. Yaşalacak yer mi, yaşalmayacak yer mi? Onu ilk yaşap görmesem bilerdin. Henizin tek Türkiye gelmen ya da henizin tek odatlar var da bilmem. Men onunla yaşalıp olacak, yaşalıp olmayacak diye baha vermedim. Geldim görmek istedim. Yaşap olsa yaşan, yaşap olmasa görer. Yağdayma oraya hareket eder. Yana bu yerde aytıp geçecek adım hakikattanım Türkiye'nin pulu biraz değersizleşiptir. Yani şeyler öňler 5 TL, yani şu 5 TL 1 dolar halına kar. Bundan 2 yıl, 3 yıl, belki 4 yıl bunun şu 5 TL 1 dolar hasabını. Hazır olayın şu 50 TL 1 dolardan sehelken. Yani 43 TL 1 dolar. Şu da yine 1 dolar etti. 1 dolardan sehel geçiyor. Kalan 7 TL'sine belki marketten füce alacak olsam ya var waffle alacak olsam yekici waffle düşüpler ya füce düşüpler başka da düşmüyor. Şolar ya değersizleşipdir yani. Onu da yine de men öz gözümde Türkiye yaşalma diyalak bir yerde. Türkiye'de yaşap olacak mı, yaşap olmayacak mı bunu? Günlük alan ya da aylık alan hakkın bilen hasaplap ölçep bolar. Bu da men size en ansat, en neme dille düşündüreyim. Gezip görürsün. İşsiz, yan elin, täze elin ve hissada düşünüyorsun. Eliden iş tapyan. En az aylan 20 dolardan yukarı. Günlük alyan, aylık dedim günlük. Bir günne alyan günlüğün 20 dolardan yukarı. Ona hazır birazdan markete gider, markete varar. Şonu hesaplap görür. Näyilik. Dostlar hazır elimde 100 TL var. Bu da ortaça 2,5 dolar öyle. 2,5 dolara seheliyetin ok. Ya ortaça 2,5 dolar. Yanında 100 manat yokluğu için telefonda orkatıp bilerdim. Şoň üçin telefonu orkadyam. Ine bira 100 TL, biram 100 manat. Bal 2,5 dolar etdi. Bu näçe dolar etdi? Komentarlarda belläň we sizin pikiriňizi häzir alanlatdan bilen deňeşdirsen, haýsy değerli. Şu kaşırlan kilesi 50 TL. Soğanın kilogramı 10 TL'den 9.95'den 10 TL. Balda bürünçler 189.90 TL. Yani 190 TL. 2,5 kilogram ama aramma. Fark etmez. Birinci Bärde arasynam bir bütün tawalnym bahasy 180 TL.
2 tane çörek. Her biri 15 TL'den cemi 30 TL. Güne vakar ya. 1 litrlik. 110 TL. 2 yarımlık kolalar. 2 yarım litrlik kolalar 70 TL. Pulpi portakal suları var. O da 70 TL. 1 litrlik. Dostlar, yan kalan vatlarımın hemmesini men palav etmek için aldım ve içine diri arasılınan bitin toğuy hoşuma yadından çıkarttığının bahasını şoň üçin videonun arasına täden montajla girip täden ekmeke gurlan vatlarımı düşündürmek istedim. Tavuk 180 TL di ve cemi bahası yankı alan vatlarımın hemmesinin bahası 710 TL oldu. Bu da yine de bir günkü adamın aylığından az. Bir günkü adamın aylığı mesela 850 TL, amenki 710 TL oldu. Şimdi men yan kalan vatlarım bilen palav edecek ve men bunu yeködüme demok. Mehman gelecek, yeniden cemle alanda 4-5 adama yeter yal edecek. Ve şonda da yine de yankı naharın içinde men yağını emesini kuymayan ya soğan kesirden yine artık kalacak. Ya da men hemişe 4-5 adam bilen birlikte nahar yemeyen. Eğer de yek adam nahar yiyen olan yağdayımda men yan kalan vatlarım epey sıvatı gidirdiler. Biz şu an 3 otoglu joyda yaşayız. Şular ýaly içinin aşkanasy var. İçinin täze nimeleri täze hemme zady. Ondan soň görkezde oturmaýan banyasy var. Banyanın içinde bir tuvalet var, ayak yolu, yeni hayratiyim bir ayak yolu var. Yine de 3 tane otog ve 3 tane otog var. Bu 3 tane otogda isle her otogda 2 volt gal, isle her otogda 2 volt gal, ýöne her otogyň öz bahasy ortalama $100 ya da $110 şolar ýalak bolýar. Indi bunu 2 volt galan ýagdaýynda $50 $60'dan düşýär. Ya olmasa 2 volt galjak diýsem $100, $110, $120, aňyry gidene $130'dan kän geçmeýär aýlyk bahasy. Onda şundan faturalar gelýär. Meselem gaz üçin, taw üçin, suw üçin, ýene şoňa meýdeşdatlar üçin hem aýlyk ýeke başyna $50'dan kän çykarmaýan. Garaz hemme zady jemleýände $150, $160 bir aýda ýaşap bolýar. Men häzir günlük puly $20 hesapladym we günlük $20 hesaplandy. Sizin kim isteýän bolsa öz hesaplap görüp biler. $20 günlük hesaplandy. Bir aýyňa edençikdajylaň wagtlaryň bilen günle iýje işleýän ýaşajak ýeriň ýene-de zadetçek nemeleň bilen ýetýär metinok ona hesaplap görüp biler. Aýony men ýanky $20 diýänim. Ol günlük aýlyk hemme kişinin günlük aýlygy däl. Belki bir adam 25 alýar, belki bir adam 35 alýar, ýöne iň azyndan 20 alýar. Belki 40 alýar günlük. $50, $100 alyp berenler ama şoň üçin şoňa görä kim hesaplamak istese Türkiýe ýagdaýynam şeýdip görkezligim bolsun, belki düşnükli bolandyr diýip umyt etýän gaty bir içkin detallara girmäýän edim, ýöne ýene-de käbirdatlyň has içkin detallaryna girip görürüm. Belki düşünürsiňiz. Yine de täze videolarda görüşýänçek. Hoşça bolun.